Sure-i Maun qysqa terjümasini aydar bolsak musulman dogalla özü Mekke'de nazil bolan suralaryň biri 7 ayetden teşkil tapan. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aytallazi yukazzibu bid-din. Ey Muhammed sallallahu taala aleyhi ve sellem, aya gördüňmi sen? Ol bir tor adam iki kıyameti tekzip etýär. Fezalikellazi yed'u'l yetim. Şol ol bir tor adamdır ki yetimi öz öýünden qowya. Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Ve miskina garip qatara taam bermege heweslendirmeýär. Feveylul lil musallin. Bes weyl bolsun, azap bolsun, dowluk bolsun namaz okuýarlara. Haýsy namaz okuýarlar? Ellezina hum an salatihim sahun. Ol bir tor adamlar ki öz namazlaryna sehlengari etýärdiler. Ellezina hum yuraun ve riya etýärdiler ve yemnaunel maun ve alışverişmegi men etýärdiler. 6-njy ayet musulman dogalla. Ellezina hum yuraun. Hudaý Taala bir näçe bendelerini yokuş bolup şolara weyl bolsun, dowlak bolsun dedi. Geçen heftede birini aýtdyk. Namazyna sehlengari etýän adamlar. İkincisi ellezina hum yuraun. Namazyna veya başga işlerinde, emeline, ibadetine riya etýärler. Göz üçün etýärler. Dädesi üçün, agasy üçün, hemsaýasy üçün ya merdoň arasynda gowurunjak bolup şon ýalyk niýetli bilen namazyny okuýar. Hudaý diýipdir, şolar da weyl bolsun diýipdir. Adaby dowlak bolsun. Olaň ibadeti özüne ýaraýar, maňa ýaramýar diýipdir Hudaý Taala. Bir ibadet ike Hudaý üçin bolmapdyr. İhlas ýok. Göz üçün edipdir. Halk maňa namaz okuýar diýdirjek bolupdyr. Men şu zira ýaxşy emelli etýän diýdirjek bolupdyr. Ya sadaka paýlanyna özüne bay, sahy, jawmart diýdirjek bolupdyr. Şon ýalyk niýetinde bolsa, Hudaý diýipdir, o bendelere weyl bolsun diýipdir. Amma riyanyň ta'rifi, gowy dikkat edin. Riya diýip nämek diýerler? Talabu ma fi'd dunya bil ibadah ve talabul manzilati fi qulubin nas. Öz etýän namazyň bilen, etýän ibadetin bilen halkyň arasynda magam tapjak bolýan, yüreklerine jaýlaşjak bolýan we dünýäni ibadet bilen satyn aljak bolýan. Meselem, gowy sesiň bilen Qur'an okuyan, taýinki törräkde oturaýyn diýip, veya namazyny howlukmany asly ýuwaşdan okuyan, taýinki özüňe takwa we sofy diýdirjek bolup, ya egynmaşyny uzdirrak, agynmaş şo formatýan taýinki mende bir sofy takwa, hulasa her bir zatda, her bir emelle şonu etýän taýinki halkyň gözüne gowurunjak bolan şoňa riya diýerler. Dünýäni ibadet bilen satyn alma diýilýär. Bir gün Peygamberimiz sallallahu taala aleyhi ve sellem mescidde oturan wagtynda sahabalyň birisi mescide girakany secdeye şükür edipdir. Bir secde edip de ismnekan subhana rabbiyal ala diýip uzaklap ýatybermeli secdeye şükür diýeni. Şonda secdeye şükürni edip bolandan soňra Peygamberimiz aýdypdyr: "Ma ahsana hada law kana fi beytik wa nagat qawwalardy." Nagat sogaply bolardy, nagat derejesi kän bolardy, eger şu eden işin öýdeden bolsadyň da diýipdir. Secde-i şükürüňi mescidde gelip etdiň, mescid näme gelinýän, gidilýän jaý, gelip oturýarlar, gidip oturýarlar. Halkyň gözüniň öňünde riýaň ýok da bolsa öýdeden bolsaň sogabyň kän bolardy diýipdir. Näme diýip şonu riýadan gorkup musulman dogalla. Riýa göz üçün etme, şeytanla zol sen ibadetin sogabyny hiç etjek bolupty. Şo sebepli sen yüreğinde yok da bolsa şeytan sen yüreğine getirýär riya diýen zady. Wah diýipdir, şu edip duran işin öýüňde bolan bolsa nagat gawy bolardy diýipdir Peýgamberimiz. Riyadan gorkup. Hatta riya şirke asgar diýilýär. Şirk diýeni köfür. Hudaýa kafir bolmak, şerik tapmak, riyany şirke asgar bilýärler. Yani Hudaýa taý tapdygyň, sen Hudaý üçin etmän ýene bir bende üçin edip otýanda, şu bendäni Hudaý gören ýalyk diýerler. Ulamaly kitapda şirke asgar diýerler. Hudaý sakladyn. Şu riya mawratda Abu Hurayranyň radiyallahu taala an sahabe-i buzurga var. Şonuň bir däne eden riwayaty wa, bir kıssasy wa. Şonu adam eşitende
inin dağlıya ve hiç moga ve riya diyen zada barmayın nedir ya. Qav dikkat edin inşallah. Qav suratını aydıp değiştirer. Samirul Asbahi diyen bir adam Peygamberimiz dünyadan geçenden sonra bu däni Medine'ye Munawwara gelipdir. Peygamberimizin şehrine tainki Peygamberimizin hadislerinden bir hadis eşdeýinip. Qadim Peygamberimizin hadisine däni ers berýärlemişdik. Kıymet berýärler, arzyş berýärler. Oham şondan men näni Peygamberin beren gurrunlarından hükmen sahabalan ya tutany badyr. Şolaň birinden Peygamberimizin gurrunny eşdeýinip Medine barypdyr. Qaw dikkat edin. Bazarda aylanyp gören yerine bir näse adam üýüşip duranlygyny görüpdir. Wah näme habar hadip barypdyr? Görse arasynda bir adam oturup da Peygamberimizin hadisini gurrun berip duranmışdyr. Wah ajap gerekli adam öwümden çykady diýip hoş bolypdyr. Şondan ýa-näkisinden sorapdyr, bu gurrun beren kim diýipdir. Onda ol aýdypdyr be Hazreti Ebu Hurayra radıyallahu taala an olakon muhaddisden biri hadis rivayet etdiýär, şol diýipdir. Begenip hoş bolypdyr bu adam. Ebu Hurayra'ny tanýjak bolsak musulman dogalla, wagyan tanymaly adamymyz. Ebu Hurayra musulman bolandan sonra hemişe Peygamberimizin ýanyna gezýänmiş. Hemişe hatta öz şogluny däni, öz işinden el çekip de Peygamberimizin ýanyna gezýänmiş. Men edafa mal ýygnaýyn, bir öýjaga salaýyn, falan edeýin, o zatly fikirinde ýok. Näme? Şol bir işe meşgul bolsa Peygamberimizin ýanyna bolup biljek dälip de işini de terk edip goýup, fakat karnım doysa bolýa, günne kim gelip dursa bolýa dip hemişe Peygamberimizin ýanyna gelipdir. Öýünde de bolsa, mescidinde de bolsa, guruşlarda da gitmeli bolsa ýanyna gitipdir. Kan hadisde Peygamberimizden eşdiýänmiş. Amma Ebu Hurayra'nın hepsi azmış, hepsi dip bilmermiş. Özü de kan hadisde Peygamberimiz aýtýan mübarek gurrunlary. Hom şondan bir gün ya Resulallah men näni hepsim ýok diýipdir. Senden kan hadisler eşdiýän welin ýöne ýat tutup bilemek, ýadymda saklap bilemek näme diýipdir. Peygamberimiz diýipdir, Ebu Hurayra diýipdir. Onda şu geymiň bir çykar diýipdir. Şondan Ebu Hurayra mübarek geynini, donuny çykarypdyr. Ýaz ýere diýipdir Peygamberimiz, ýere ýadypdyr. Şondan Peygamberimiz mübarek elini degirip bir donuny, geymine dua edip geyinni diýipdir. Ebu Hurayra şu geymini geyenden soňra Peygamberimizden näme hadisi eşde, näme gurrun eşde, harf be harf, kelime be kelime hemmejen ýatdan çykarmany däni ýadyna saklap bilermiş. Hatta adam eşdenni aňalawerýär. Ebu Hurayra Peygamberimizden dogry 500 000 däne hadis rivayet edipdir. Subhanallah. 500 000 däne musulman dogalla. Bir 5.000 däne 50.000 däne, 500.000 däne Peygamberimizin duasyny aldy. Hemişe de Peygamberimizin ýanyna gezýänmiş. Kan hadisler Ebu Hurayra'dan rivayet edilýär. Hatta 80 däne rawi dogry fakat Ebu Hurayra'nın hadisini rivayet etýärler. Bitirkenmiş rivayetleri. Hatta sahabaların ortasında Peygamberimiz dünyadan geçenden sonra ve şu mawratda Peygamber näme diýen hadip bilmän otursalar Ebu Hurayra'nın ýadyna düşüp aýdyp berermiş. Onun asli adı da Abdurrahman bolmaly. Ýöne Ebu Hurayra diýip takylşy, Hurayra diýip bir pişik çaga diýilýär. Pişigin çagasyna Arap Hurayra diýerler. Oham pişik çagany beter gowurýanmış. Bir gün şeýle elinde pişik çagany götürüp Peygamberimiň ýanyna baranda Peygamberimiz "Ya Ebu Hurayra" diýip gıýgyrdyr. "Hey, pişik çagany götürüp beren, gel bärik" diýipdir. Şondan meýlek be Abdurrahman hoş bolup Peygamberimiz maňa Ebu Hurayra diýdi. Men adym indi Ebu Hurayra diýip başlapdyr. Şondan sonra Abdurrahman atdan zat edip de Ebu Hurayra diýen ady geçýär. Hulasa ýanky adam Medine bardy. Hadis eşrik bolup bir wagtda bir jamaat oturanmış, hadis gurrun edip Ebu Hurayra gurrun berip duranmışdy. Gaw dikkat edin. Ebu Hurayra berjek gurrunun tamam edenden sonra bu adam ýanyna barypdyr. Ey sahabe-i buzurgawar, mena daş yerden gelýän diýipdir. Ýürüýte de Peygamberimizin sözüne eşlik bolup gelýän diýipdir. Maňa da bir däne hadis aýt öwret diýipdir. Oham Ebu Hurayra da gaty hoş bolupdyr bu adamyň gelişine. Son Peygamberimizin hadisini arzyş berip nerden nerik gelipdir. Fakat Peygamberimizin sözüne eşlik diýip bärrak süýşdipdir. Oturupdyr ýanyna.
Ay dost dipdir. Men sana bir hadis aydayin, bir gurrun aydayin, hut peygamberin özünden eşitmödünde dipdir. Doğru peygamberimizin mübarek ağzından çıkan hadis başka birinden peygamber şunu aytdı deyip eşitlenim de dipdir. Hut öz kulağım bilen peygamberden eşiten hadisim dipdir. Şonu men sana aytıp bereyim dipdir. Aytsak bolup başlaptır. Şondan bihuş olup özünden gidipdir. Indi yankı riya moratda bir gurrun aytsak bol ya Abu Hurayra. Qav dikkat edin. Bir näse wagtdan huşa gelipdir. Oham Abu Hurayra yankı aytıpdır, süýüş berrak dipdir. Men dipdir şu hadisi Peygamberimiz fakat men özüme aytdı dipdir. Başka hiç kimde aydan akşa hadis dipdir. Men ýek ödüm wagtymda Peygamberimizden eşitdim dipdir. Başka da hiç kim bilýän nädedir dipdir. Qaw dikkat et aytyp bereýin dipdir. Aytsak bolupdyr, amma ýene hoşundan gidipdir, ýokulypdyr. Suw sefeläp, ýelfip Abu Hurayrany turulypdyrlar. Abu Hurayra ýene de ýanky adama ay sen daş ýoldan gelipdirsiň, ýürüýte Peýgamberiň sözüne eşitýän dip gelipdirsiň. Men şu hadisi sana aytyp bereýin dip, amma ýene hoşundan gidipdir diýär. Bihuş bolup ýatyp bir gaty gorkydýan we lerze goýýan hadis bolmaly musulman dogalla. Abu Hurayra şu gurrun aýtmagyndan öňçe 3 defa ödünden gidipdir. Huşa gelýän bolmaly, aýtsak bolýan bolmaly, başarmaýa huşundan gitýän bolmaly. Amma näme gurrun? Abu Hurayra 3-nji gedek huşuna gelenden sonra aýdypdyr o hadisi. Kıyamet gün bolanda Arasat meydanında hemme adamlaryň öwünde Hudaý Taala 3 adamy muhakeme etsek dipdir. Peygamberimiň aýdan sözü musulman dogalla. 3 adamy muhakeme sagyrjak. Birisi Hafiz-i Kelamullah Mezid. Kur'an'ı başından ayağa ýa tutan adam. Amma göreýiň riya nämet ýaptakda. İkilenjisi öz aýal oglan uşagyny goýup da kafirlaryň gurşuna giden, kafirlaryň sawuşuna giden şehit bolup can beren adam şonu muhakeme sagyrjak. We üçlenjisi bir bay adam bitir serweti kan, amma hemmejin Hudaý ýoluna sadaka berip de garyp bolan adam. Amma bularda ihlas ýokmuş. Hudaý Taala qariýe Qur'any sagyrjak. Hafiz-i Kelamullah Mezid. Hey bendem, men sana däni öz kelamymy berdim. Senin aklında, senin kalbinde öz şerif bolan Qur'anymy jaýladym. Amma maňa üçin nämeden eşiň ma diýjek Hudaý Taala. Ol adam aýtsak, ey bar Hudaýa, men onu däni gijelerde turup okuýadym, gündüzlerde okuýadym. 5 wagt namazdan sonra jemaatyň içinde gowsy falan okuýup berýärdim diýjek. Halis saňa üçin okuýadym ey bar Hudaýa diýjek. Şonda Hudaý Taala kedip diýjek. Goý ýalan aýtýan. Maňa üçin diýäňmi sen? Ýok, senki sesim gowy diýdirjek bolýadyň. Qari diýdirjek bolýadyň. Halkyň gözünde muhterem boljak bolýadyň. Ýok, ýalan aýlýan diýjek Hudaý Taala. Ohum duran ferişteleriň hemmejigde kedipte, goý ýalan aýtýan diýip hemme ferişteler de şahit boljak. Kıyamet gün ferişteler eden işine şahit da. Goý ýalan aýtýan. Senki Qur'any Hudaý üçin okuýmadyň. Sesini owadan edip däni men qari diýdirjek bolýadyň. Gow sesim bar diýdirjek bolýadyň. Halkyň ýanynda muhterem adam boljak bolýadyň. Gaý üçin eden işiň ýok. Ol işiň öz derdiňe diýjek Hudaý Taala. Nauzu billah. Nauzu billah min azabihi ve şerri iqabihi. Amma ikilenji aýalyny dul edip oglanjyklaryny yetim goýup öz kanyndan janyndan geçen şehit Hudaý çagyrjak. Ey bendem, maňa üçin nämeden işiň bar? Onday bar Hudaýa, kanymdan geçdim, janymdan geçdim. Kedip diýjek Hudaý Taala. Goý ýalan aýtýan. Senki özüňe jur'atly diýdirjek bollaň. Oň öz niýeti de şomışdyka şehidiň. Özüne kahraman diýdirjek bollaň. Halkyň arasynda soňra gow at çykarayyn diýjek bollaň. Ýok, onuň däni öz derdiňe degýär. Goý diýjek Hudaý Taala. Hemme feriştelerde kedipte, ay yalan aýtýan, goý yalan aýtýan, biz özümiz ýanyndadyk. Hemme şahit boljaklar. Nauzu billah. Amma üçlenji kan maly bolup da hemmejin Hudaý ýoluna harj edipdir. Amma ýüreginde riya barmyş, özüne sahy diýdirjek bolup, jowmart diýdirjek bolup, zirin, kahraman, berejek, şon ýalyk atly üçin näme eden işi Hudaý Taala onu da kedip tepar eden işin öz derdiňe ýaraýar diýipden hawjak diýär. Hudaý taklasyn musulman dogalla. Şonda Abu Hurayra ýanky adama diýipdir.
Peygamberimiz şu hadisi bana aydanna iki eli bilen men dizime vurdu deyipdir şeyle. Qur'an aytdı ya Ebu Hureyre ulaike thalatha evvelu halqillahi Teala teshuru bihimun naru yevmel kıyameh. Huday saklasın. Şu üç nefer evvelin cehenneme girecek şöyle deyipdir. Sonki şirki asgarları var. Hudayın abdalına yeni bir Huday diyen yala falani üçün edipdir bir adamla. Evvelin cehennemin oğdu şulara yanacak deyipdir Peygamberimiz. Huday saklasın. Aynahu Peygamberimizin başka bir kıyıskaca ovadanca gürrün vakaen şu da Müslüman da valla. An Ebi Hureyre radiyallahu ta'ala an ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal Rubbe saimin leyse lehu hazzun min siyamih illa'l cu' ve rubbe qaimin leyse lehu hazzun min qiyamihi illa'l sihr. Ravahu İbn Majah ve Nesai ve İbn Khazime ve'l Hakim. Peygamberimiz aydıptır. Bir tofar arada tutuyalla va leyse lehu hazzun min siyamihi arada tutunuşundan bir tane sevap yok şuna hiç bir peydayı yok çünkü riayet yenmiş illa'l cu' meğer azıgıp susap tefserap gününü şeydik geçireni galiya bir tane sevap da yok diptir ve bir tofar geceli yatmani uykusundan istirahatından galıp namaz okuyalla va leyse lehu hazzun min qiyamihi gece turonundan peydası yok, bir tane sevap da yok. Fakat gece turonu ve zahmete galanı galiya diptir. Yankı riyası va halkın arasında qav didircek bolup, muhterem tanılacak bolup, veya selleli gezme, veya qav eginmaşlı gezme, niyetin qav olsa qavi, ama riyan olsa yani hiç derdi degeyendedir Müslüman da valla. Aynı bu riyanı şizre düşüneylin. Ve vakaenna şunu ersek hak verer her şeyle deyip. Şumat mesela bir adam cüsünü doldur ya kağıddan. Yani bir kağıd cülerini doldur ya koltuk cüsünü, kaptal cüsünü. Oğum şey deyip de bağdara çıkıyor. Halk neyme gurrun et diye görüp. O falanı ya cülerini doldur gelip duraydı. Ay şila bağdardan neyme gerek bolsa alıp biler şey. Gerekli adını satın alır şey. Zor şucura gurrun edil ya. Ola adam da hay kaykırıp hoş olup bar ya olan aytyan sözünü eşitip keyif edip bar ya. Amma şol adam bir tükanın içine barıp da şu cüyüsünden kağıtlar çıkarıp bir daha satın alıp biliyor mi? Yok. Hatta çıkarmağına utanır ahiri. Çıkarıp bilmer eheşim men pulum deyip yani. Halk ona hay cüyüsü dolu pulluydu. Ay alacak adını alıp bilir dedi. O da hoş olup bar ya. Amma tükan savarana hatta pullup çıkarmağına da başarmaya. Şunun yalak namaz okuyan, Kur'an okuyan, zinanı doğulla, hicabını riayet etiyalla, özünü muhaccebe, sofi, takva, ba namaz, Kur'an okuyan diyidirecek bolya ve halk da diya ve şuna da hoş bolya. Kıyamet gününe şu bilen sogab veya cennete alıp bilmera. Aynı hutukanına da satın alıp bilmez yala. Hatta şumen ibadetin deyip Hudayın yanına kök edip de bilmera. Şuma bir boş kağıt sen pullayıp nedir tukansa çıkaracak. Aynı huşon yali fakat merdemin sözüne şişek bolup şolon yanına qavurunjak bolup geden işini kıyamet gününe var Huday ya şil iş ettim deyip çıkarıp da kök edip de bilmer ahiri. Hukamalan aytyan mesele. Amma bir neçe sual geliyor. Riyanı ne forum tanıymalı? Ne hatta mesela aya bizde de riya var mı yok mu? Şunu bilecek bolsanız riya haçan molya sen halvetteki ibadetini başka vaktdakidan fark ettirsen. Mesela halvet moğan, çalasım okuyan, ingilyan, turyan ama bir nefer gelse iyi nağan okuyan. Hay havlukmani, ruku cayinna, secde cayinna halka onda yor riya olya. Sen cemde okuyan namazın halvette nezir okuyan bolsan şu form olmalı. Yani hemişe yuvaş olmalı. Hiç kim yok moğa qati çalasım okuyup birdan edip halk ba moğa yuvaş okuyma yok. O bolmaya. Ya mesela başka yurtlara gityan işlemene servat olup birda hiç kim sen tanımaya etçek hilafın etyan o bada mescide qatnan kişi bolan yor riya bolya. Aynahu haka adam yalak mescidde namaz okuyan olmalı. Hiç kim yok moğa pazar çalasım namazını alayan olmalı. Bir nefer gelse hay ovadanlap ruku edip ovadanlap secde edip on namaz okuyup durmoğa bir kuş nefer mescide gelipdir diye bir adam indi namazda tuy. Şonda izinden pısır gurrun etipdirler.
ay tuwalama şla adama taqwa adamay ay şla rukusunu wezde ay secdeden hal we qalmyar aytby şu gurrundan o da hoş bolup hay yatyberýän bolmaly ha secdede oham şondan gurrunlary tökenipdir bu adam inni gurrun aşakda oham namazyn pada kan hay men agdymda arada haşimat dipdir da kullan riya niyeti faat şo hay men şimat agdymda arada ha dipdir da namazyn podup o şoň ýalyk fakat riya bolsa oň peýdasy ýok musulman dogalla. Amma ýöne sen bir namazy okuyjak bolýan we ýa-da mescide jemaatlary geljek bolýan we ýa bir aýallygyn hejabyny raýat edip gezjek diýe Qur'an okuyjak, Qur'an öwrenjek. Amma ýöne ýüregiňde bir riya diýen zat da gelýär. Näme etmeli şonda? Aya şol işi etmelilermi? Mesela mescide gelýän bir 2 rekat namaz okuyjak. Başym şeytan gelýär da sen ýanyňa, ay sen tuweleme, sen falan halkda sen gowurar bir zat. Aya şomoga namazyň okuymalmy, goýmalmy? Onna riya sebepli sen namazyň goýmaly diýär. Namazyň okuymaly, her ibadetiň bolsa etmeli. Ýöne izinden hükmen estağfirullah etmeli. 3 şewdek estağfirullah, tövbe etdim, estağfirullah, ibar Hudaýa bagşla meni. Estağfirullah ve istiva edipdir. Men inni etmerini de çyn ýürekden estağfirullah'ın 3 şewdek aýt. Bu ibadetiň riya bilen bolanmalsa da innikin halisan lillah boljagyna şek etme diýipdir. Ve ya meselen sen hiç riya niyetinde yok. Kur'an okuyup öwrenip cemaatlere gelýän. Aslan riya niyetinde yok. Ýöne daşarda gurrun etýärler. Hay tuweleme şu falany da şoňdan bäri tuweleme jemaatdan galanak şu. Şu tuweleme Qur'an ne okuyan bolmaly. Şu jara gurrun etýärler. Aya şonda da riya bolmaly. We ya günahsy barmy? Onna peýgamberimiz näme diýipdir? Qysgaça ibaratyn aýdyly, lehu ecran, ecru sirri we ecru alaniya. On ýalygyň 2 sogaby bar diýipdir peýgamberimiz. Sen ibadetiň edende riya hiç kalbinde, yüreğinde yok. Ama sonra merdim gurrun etse 2 sogap bar diýipdir. Birisi ecru sir, sen mahfiyana fakat Hudaýa öýdären bilsin diýip okuýdyň. Ama sonra halk gurrun etýär. Indi ýanky okuyuşyňa 1 sogap bar. Halkda sen sebepli belkim hidaýaty bersin. We falany Qur'an okup menna okuýmaýan. Qur'an öwrenip beren bolmaly. Menna okuýmaýan, menna öwrenmeýän, jemaata gatnaýan, menna gatnamaýan. Ve tuweleme näme tejaply gyz bolupdyr. Boýdoşum menna etmeýän dip. Şu zatla sebepli halkla hidaýat tapdyr we şu sebepli de ýene bir sogap bar diýipdir peýgamberimiz. Biz 2 sogap bar. Hem sen riya etmänjik ibadet etdiň, oň bir sogap bar. Halk gurrun edenne belki Allah şola hidaýat tapar dip, oňda ýene bir sogap bar musulman dogalla.